Gepler Aşgabat, Adim Ahmedow'un senedin tarpatı diyen radio oyunu dinleyen. Gatnaşýarlar hemde rollary ýerine ýetirýärler. Hümme dosty, artist Meret Atahanow. Orazjyma Türkmenistan eseriniň halk artistkasy Täsbibi Gafurowa. Omar artist Juma Ýazmuradow. Topoz artist Mälikul Kepbanow. Sarlyt artist Atanur Mämmedow. Ýaşuly artist Murat Niýazow. Ýaşullar artistler Murat Niýazow bilen Bayram Atahanow. Radio oyunu alyp barýar awtor Hümmet Usman sazlaryny sazanyny Ahmurat Şarif çalýar. Asırın ikinci yarımına Göktepe'nin Akkoňur obasynda ýaşap geçen meşhur dutarçy usta Kamil Sadanyna usta Hümmet Akkoňur baradaky bu wakany Respublikamyzyň at gyzynyň bagışdy gyzykçy Atawliýew gurrun berdi. Obany etekläp oturan garaýyň içi. Ortada ot ýanýar. Odyň başyna kellesi çöwürme telpekli, gyrçy sakaly madal çarlaran usta Hümmet ýuwaşy hiňlenip, ýap-ýaňja gardam ýeten täze dutary kiriş takmagy işi bilen gümra bolup otyr. Çep turly ýazyly göwşellän goňras matanyň üstünde dutar bölükleri, gural esbaplar görünýär. Uy, usta, tüweleme, bitiräýdiň muny. Ay, azaba edilenler olacağım. Galynym näme, sen sinagyndan geçibilse bitdi orada. Görsene muny. Vah, hey, owadyňa döneýin. Öňküdenem çalgyr diýen. Ola. Ha, mehany özüňe bir gör. Ses seleminem näme soňra çay başynda eşder atarasyň da. Mezeret. Me. Hani? Vah, usta ellerine gowan. Munyňa tüýs bolaýdyr. El hepus. Bir ýene ay bolup kädiň güllerem ortasyna düşüpdir. Göwün ýetdi. Asyl edeýin diýen beýledip bolmady agyr. Güleme ortasyna düşenir boli. Senin gerşine serep gerşine. Hey arkan aydar alada sonra ödeyem. Atı dok gerştir. Mene şu kapağına da övünüm yetya usta. El bu güllerim zire bolup yer düşersin. Araqı öz bişiren kapaklandan da. Soňy çindirin aýra tün gözüňe ýaraýar. Ýadyňdamy usta? Ohol tomusky äne uly bagşaýat atdyran dutarynda kädi uly bir neme sowarak düşüp. Haýsy? Ol äne uly bagşy ýokmy?
Yöne çalgırlığına öyle. Ötet oturmalı da. Ha, aynen bolmanlı da bir senedin esası bedegi ovadı olmalı. Şo olmasa hele koltuk dağılık uğru görüktü ne peydi? Ovaz ne olacak? Hani? Yine. Hey, elbiseslerin durluğunu. Buları şeyle lavızledip, gelşirip tapan kim kâvısı? Hay o da sen ustan yâlı orussadır da. Üyt köşük artıkmaşlığı yoktur lan. Ussa diyene, He. şu Türkmenin saadını dilsiz ağıtsız zat diyeler öyle, men amına asıl hədiyim bilmedi, hiç. Ha ola yok ne? Dilemamın ağzım Ay ussa. keyvani. Pes düzgüne şeyle sarpa oyan oldun. Hanın orta düzgüne de bir kulak koy.
lütfüňden kemal tapmakçy. Ussa diýäne, men saňa bir sowalym bar. Yer wakal. Bugün erte bilen şol sora bilmän ýörüne. Yer soray. Ýasaýan dutarlaryň sanyny ýylçynda 3-4 däli, 5 ony ýetiräýsen nähil bolga. Ha? Ay elinden äwelýä. Ýa-da tut tapylmady öýdýämiň. Hudaýa şükür, halkyň özi hormat edip üstüňe getirip dur. Ýa-da haridar tapylmady öýdýämiň. Ay. Oracıma. Sen pehminden beýle sowala çykyr etmeýädim bol. Ay bolýada. Uy. Oň üçin anjamadan olsa. Men aýöre başarynyň uçda göwnüm ýeten soň soraýdym. Soraýan bolsaň, munyň jogap şeýle. Usta hümmet diýilýän adam nepagaçy däl. Senedin siýilýän ustadyr nip ýörenir özüne bilseň. Ustaçylygyň bolsa, bagşçylyga barabar bir senetdigini sene minni men çerek bilýän bolsaň gerek. Oy to. Näme to? Özüm şu senedin sarpasy san bile däl, hil bile ölçenýär, hil bile. Oy, bilýäsli oy. Bilýän bolsaň, başarlygym bar ok diýip selli. Hele senin beýle sonra garaşmaýadym oly. Usta hümmet diýilýäne biz bolmalıyız. Tap. Ýükümde 100 ýaşar ýürüte ýeler. Belki tanıyarsınız. Sehat durdu başı. Sehat durdu sarağıtlı ha. Durdu. Sehat durdu diyelim. Sarağıtlı derlerdi. Edil öldürüz dağı. So olmalı. Ay bollu. Belet. Diysen ezber sağdanıdır olar. Bir kelep merekesinde olup sağdan inledim. Beşler oldu. Han diyen onu şüdüle korayarak etti. Şükürey bakali. Var. Kalan vurduğum demdi inşallah da üydeydi verer. Ay bor sağa bor. Hayır şükürey. Ha bor. Çok. Hay canım. Çok. Hay. Ay bir katır gövrümü yeten seyrek tuğdeken oğu. Tiz 100 yaşar diysen 100 yaşar. Aşırağın mulaymasa. Vah, usta kadir bilýäne şeýledirli. Yine biz yarına adanı ol, ikiden lokko töngü däbi. Doğru, kadı doğru berba. Göreymeği ikiden lokko töngüdür öli. Malalı 8 sani çöwürmek ädin durk var ular. Doğrudur. Kesişi dağım el görün adamın işini ben diye. Gör onu. Bir sehet durdu baksın, öz aydısı oyunsa da bir. Kesişi dağım o. El görünür onunla. O belli de adam. Bu kaydımda yolu salıp koyuverenim, sehet durdu baksın ödü. Hay berekeli. Şu Göktepeň meydanına aralaşıp usta hümmet Akkoňur diýilsen tanamayan bolmaz diýipdi ol aýdysça da bar eken ustaga. Doğrudur. Derrew tapaýdy basıl. Diýene sarıgıt bile duşa aralgam kolay oltum yere bolmaly el sehat durdu halip o yerlere näme? Çaklyga da gaçkaýdym ka. Ya garynnaşlyk gatnaňyz barmy diýip? Yok usta. Menim näme edile diýär Allah. Söylemi. Bir kıyla köpçülükte sarının dedim diýmesem, ay bagşaga bilen hiç ýeri ben garynnaşlygym yok. Yönün ha inni şu tut sebäpli garynnaş şolaýan bolmamsam ahmal bilen. Tut sebäpli. Ay hawa. Şu tut bolly bizi tanıştıran. Ay oňoldur, bäfit boldur. Bir usta. Bagşaga obamda toýa gelipdi. Bu tuğdum oban buryan çetinde köyünü yağmur ayısını yan verip batan tuğut bolmalı. Yer vakalı. Ay bu kendir gülilgisi adam değerli bir. Yönü mihmanım olsa bağsağım bunu görüptür. Geçip baryadım bolu. Şu yanından ayrılır men ron eken son. Görüyem. Men saklattı. İnim görüyen mi deydi. Benim hava baksağı görüyen neydim. Görsen hana ol.
köp hunaba görüp gelen 100 yaşar tuutturşy. Inni onu halis kocalıpçıda ravottan nişönsoň ýanyny yere ber aýtdyrby. Başı dikkä janawer özüni saklap bilipdir. Ýöne ýykylypdyr da. Kimin muňa hossarlyk eder? Ha. Usta himmet ýaly bir kadar bilýän gelene düşäýse, ne ýaxşy. Görani. Şey diýdi. Ol adamlar muňa täzeden jan bererdiler wak. Kalbyňa görük, toýuňa bele, şaatlygyňa şaatlyk goşan üýt goşup senet döredirdi mundan diýdi. Kadryny bilýän adam. Ay. Töwelem. Onu soň ýöne boli aýtnama. Bir kadryň eline düşdi, ana şonna ýaman. Bele kagaçlardan parky bilinmän, o da ýan kül bolup gitjek de. Hawala. Ine soňa nebsiň agyrýar diýe. Usta Hemmediň gerek gerdi. Zorluğunun şu sizin adyňyzy aglap, şeýle jan körlük bilen gürledi boli. On gürümler barhamyň şu maňzyma batdy gitdi oturtdy. Berekella. Hey, o adamlar seni de sarpa koyan adam da. Oğlu, uçursuz sarpa koyar eken. Dini soň üçin ne? Ustad başyň hatyrasy, Türkmen senediniň hatyrasy üçin niýe dedim göýük tepe dip menem gaýdy berendir onu soň. Hey, söyle, oňar aýpdyň. Omur Perwan. Oğlu, inim sen är işini edip. Bize illi ýükü hosaryna gowşurmak üçin hepdi hädel. Ýyl sarplasaňam gynanmasa bol. Hani ýörüňni öýe gireliň. Hey bolýar sa, ýörüň giýersäň gireliň. Geç ver. Gel ver ha. Salam alaykum. Aleykümselam. Evet. Aman canım. Şükür. Gele buyurun. Kurun oturur musunuz? Ay şükür dahi kurun. Geç ver. Köp Geç ver. şükür. Geç ver Caşeri. Ha oğlum. Ha ben yastığımı vereyim. Ha oğlum. Otur ver Caşeri'de. Hani oracıma çaycağaç ver ori. Evet çaylarım demirce batırıp koyunlar. Ay bolya. Ver be. Hava. Bir. Omur Perwan neydin ha? Elek diye kutuş görmedin. Usta, hayır. Al ver hadi. Ana ara kalma. Ne süyücü? O dostum, bana Perwanım deyseler. Ay men dile doğulun, tanımal Perwanlardan näl. Kädesi özümizdäki 3 milyonlarda ortağa çykaýmasak, känur ortağa çykyp beren Perwanım däl men usta. Aynem tanımallyk bir boloyun ýylyp bolýan adam däl. Ay, o şeýledir löde o. Adam kärçilik, insaf, saplyk bilen bolýanlar bu zatlar. Ha, ola. Ýöne o şunun ýana, sehet durdy harip kimiz içine. Sen gaty tanıman adam bolansyň. Doğru. Yok gaty çynım. Hakyky pelwan işimi bitiren işimi. Berekella. Gaty çynmaýdy. Hay usta. Hay bir ulylyň hormatlap bilen basynyň radioda indirilip edilen işdirdi. Doğru. Hatasy edilen iş. Hiç kemi yok. Perwan. Indi bir soğalım var benim. Ha, yer bakalsa. Yönü Perwan. Yerliksiz görmeğinde sen göğünümüzdäkin açaýdym. Uy. Dile gelli aydı ver Mustafa. Arkayın. Aýsy menim ana şunça yerden yol baryn söküp, azap baryn çekip gelipsiňiz. Özüm tüýs maňa gerekli ajap ýükli. Onuň üçin men size de Şehet Durdy Halipa da juda minnetdar. Şut ýüregimden aýdýar. Da ol Mustafa. Ýöne bir zat bar Perwan. İýilçilikde her kidadyň özüne laýyk muzdy bol. Mustafa. Yok. Mustafa. Bu sowalyň berildigini men öňüm aňýadym. Ýöne muzly gurrun goýalýar. Muz hakynda gurrun bolmasyn. Men size satymlyk ýükdelli. Usta, Şehet Durdy bagşyň sowgadyny getirdim. Ya, Ýol adamynyň hatyradyny da ýekeci halyan tadım çalyp beräýseňiz, meňem göwnüm biter usta. Şondan başga hiç bir muzly bolmazmy? Sene oňuraýdym Perwan. Şeýle şu ya. Handronno.
Keyfin nağın. Ho. Ayın tek kâda tutar da. Ömrüň uzak bolsun usagy, ömrüň uzak bolsun. Inni nova sevinki. Häki haýsy bolmaly seň şu halyan saadym diýäňiz? Usag. Näler görünü diýlen saat bolmalysa. He, uçursuz şirin saatdyr. Gaty diýlen. Bir gaýrat edäýsin. Hanonlar siýan görýär. Ya şunu bolsun.
boldun ussaq. Sağcı oluna ussağı. Bey. Şu sağlarda kuyuca var. Bir yağda olu da edil o. El bilen süpürlen yani de yev. Sağ olun ömrümüz yok boldun ussağı. İnni yoğunu düşüversenim kim qalan näller? Vay pelvan. Ona hel gurrun oldu. Gelin yerin ağacın kölögesinden ahır bir salım dem alıp gidiverir yani. Payse ne daydım. Bir kun madal dem din jalman yol gurdun etmek bolmaz. İnim. Ondan bu sağlam hoğulları dinlene zat derler. Usağı. Şu men qaydamda. Dedim usloçuluğunuza beraber sağlığınızdan eşitip Hümmüt ussağım, öz elinden näler görün indinläbilsem menne arman kalmaz dip qaydypdym. Nesibe bilen şol arzuwuma da yetdim. İşte öyle. Nipetiňiziň duru wagty elin çalyp beren sağlığınızdan özüm dinledim. Tanışdy ondan sağlığınızı gördüm. Innem ussağım maňa ursat bereň. Dostsuňy egleme, nepden galmasyn niýlendir ussağım. Şoň üçin men gideýin. Ýolum daşdyr. Öyle bir hil ol ya pelvan. Onu pelvan seyret. Şu du tarih yine edil şunu yasap bolup otursun. Gider benim olsun. Şunun aptalından koyma. Doğru. Gayrat et dese het durdu halipa kovuşur. Özün. Yok. Ustağı yok. Munin olmaz yok. Maňa käy edersiňiz, beýseňiz yok. Ustağı yok. Bagşağa almaz muni. Yükün özüni talap yoktur dip özüm sargap goýberdi ahir. Qaydamda men yok ustağı yok. Onu nimen, onu men edip beýçekar. Men diýenjeme, kulak as. Sargasa dekit. Heniz bu dutar ora Cemal ýeňin kiňizden başga dinleýän adam yok. Yo, dogurdur bolyn. Kulak as. Men diýenjeme deg. Men bolsa on kully türkmen üçin çalynmagyny isleýän. Goýal ustadynyň eline düşdün. Ustadlyň ilhamyndan joşa gelip, kulaklara maza, yüreklere teselli, kalplara joşun berdi. Hemişe sahylyk bilen öz teşnelerini ganyrsın. Bu dutar baýlygyň öwüne berilýän dutar däl oglum. Ustady berýän sowgatdyr bi. O şeýledir. Halipa muňa düşünür. Äkidinim. Men diýenjem etdi. Äkid. Ustagy öýde. Yok. Şise het durdu maňa käýe. Yok käýeme. Ha bolýar da saňa beý diýip dursaňyz ondan näme? Hay bolýar da. Hay öýde. Ağuyun kapısy. Topal bagış çykýar. Ardyn jyrýar. Ýaldyraw garaýadygynyň gonşularyny basyşdyryp, garmydonyň syýyny ýüpek guşagyna gysdyrýar. Owadan buýraly ak silkme telpegini basyşdyrýar. Şar gara qırçul sakalna, haýwatly murtuny gedemlik bilen gaýta timar berip duruşuna öýe garap gıýgyrýar. Hari! Maryan! Öýden sarı gaçan sar çäkmenli, aýagy çarykly, başy çöwürmeli, sar lüt çykýar. Ol yaranjaňlyk bilen owadan haly horjuny topadyň öňüne goýýar. Yine bakayım, yine. Atların iyimini getirip midin? Yola tayin mi? Vah, hey ne kemin oyan.
Ola yol ekeni. Şu asmanın sonum tayinler. Yen alpalanın her bir denesi. Yenin şeytanın çağını yani. Yer yol ya. Hani ni hawlan raktadır da maňa bir sinet. Ya, sen var bana. Topoz horjunyň bir ýan gözünden somurup duran gamçyny eline alyp, iki ýana ýoşadan ädimleýär. Sary ýeň teräge çekilip, topozy esli wagtlap, şına berimsiz synlap durýar. Yeri, nahili. Kim adım mami? Ya, bana sen aydan. Şey sizde de bir kimbat var. Yo ayttığım ne? Edil samanı diyal yani dur. Hey, şu vaktini görerse paşalarım sağdandı görünýän bolar. Ay halka näme? Olar aşy salamlaşmada ýaylanýar. Usta hümmet näder ödýän? Usta hümmet? He. Näder ödýän? Yer bollu da usta. Usta da bunu daýhanadan da. Onu men garamı görenden yumşum bitirýär etmeli. Onluk yumuşun varmydy maşym? Ýöne görme görşek demokmy näme? Siz benim baýoğly. Ol samur pokara. Ýak, ol pukara däl. Ol ussa. Wah maňa da şoň zehinine syn kılanan dutar gerek. Gaty zerur gerek, eşdämi? Eğer işlemez, kurar işler deyipdirler. Eger de usta hümmedin yatan tutarının birini ele salıp bileysem, onu menem dile doğrup atlı başı bolcağım iki uçsuzdur. Senem şunu bilip koy. Hey, ya, hey, bağışın kovdana düşen dağılır. Siz şeyli de bağışı akıllı. On zaman gereğin şu hümmedin tutan olsa, hey, onun bir gürrünü olmay. Bağışın, ne çetin gene? Ha? Bırak, ay. Olursa dutarın sanını kovalaşyanısa dermiş. Hilçinne bari yok 3 ya 4 dutar yatyamış. Ödem olur dini gövünü yetiyen sağdan nasana bolaymata satan okmuşum. Hay, moşurrundurla. Näme ustak güleran gerek gelmiş mi? O sohmet beyni kutson oradan 3 esnek kımmatına satyamış deyip, bize ne eşitip diyor sakın. Bahasını bir näme artırak ver hani. Ne dersin şu bir neden önümüzde yüzüğünü hatarlak koyarsın. Vah, meni bincelik ediyen zat bahası değildi. Başka zat. Nämedir ol? Bardı geldi birden usta bilen mukam tanışmalı olaydık. Onu da yüzü kara olaydık. Tanış vermedim orada. Hay, elinize dönün elinize. Şu ketlerin anatayalı pasırdat duran elini varka ustana mır sağlı olmay. Hey, inşallah yüzü kara olasınız yok. Kovunu menekellana menen al. Kundaya şükür. Çalyan mukamlarına ama ağırlar. Yine bir onu garimin narangacı zenil ve onun deyinde kovunu yerlerine tutuverin bir çetinle. Vah, ocağa sadarı ol adamlar hata edeyten ne yaxşı. Ya, vatla başın ayca. Beyle kıraklarını olsa bir menneki kakan sanat şiarı takırdap duran ağaç topta çalacak kumanın yok. Ya, bana. Ontamam bir topar görgülmedin kıyvatam usta yeteyin olsa. Ya, başın. Şu gavrumun şu gavrumun katı keyin tutarlar hav. Ontamam yine yanınızda menem olacak. Ola şeyle. Ya, valla. Öňüňde bir yetim uğram gol. Ne dersin o sohmet hak kestegen toramasın dutarını sine taşlayıp eterdi ha? Vah, şonu başarı bilsin. Ya. 5 çivik bayrağın var. Ya, valla başın aydan. Seni yanıma yollaş edin yani, dine şonçuyna. Ay ona varırsın. Ödümü otursam bir iyilik gelişi olacak der. Dilim acımam, tarifçimam sen bol bolsun. Ay ona varırsın, arkayın ona. Bağışı deydi kıyıgır vergin. Sıylağın ödüm yetir. Sonra nana arkayın olayın varsın.
keyfimizin yetik vakti birliğin için hiç meşgul olmaz. Berekellah. Yine bir baralı inşallah aydısımızdan hem beş feteneden bir sene bakan edişimi. Baronu dutar alıp çık. Kalan gurrumu yol eder. Hay başım. Hadi ben usta hümmetin kopulayalı zarınlaptan dutar kolunu koncak kolup durka ne edecek onu yük edinip görüp ya ulan ne deme. Kargan çürünlüğü kara olsa da hemişe yanlıdır. Bilip olma pelek işini. Bağışın dutarım hayvat için hemişe yanlı olmalıdır. Vah onu doğru. Yönü alanı olarak keşke bir menik mi senet olsa. Hay. Onu Dutarı dil yetiriverme. Onu yatanım yönü adam değil ahri. Kızlar battı sarı sanım hemmeler tanıyanlar. hay ne bileyim katan sana çallayıp durursa. Deysem deyiptirin ne? Var getir dutarı. Tez ol. Ay ya mecbur yumuşak onu. Getirdi sen getir hayır. Yarın ne? Evlenmeye gittik. Ay yor ver gitsin. Bir de ben yan tayin. Garynçy, yaşullar, yaş yigitler hator tutup oturlar. Märeke sarsman dutar dinleýär. Ortada usta hümmet burçok derläp saat çalyp oturýar. Sağcı ola. Yaşa bağışı. Hay berekellah, usta berekellah. Ey be. Usta hümmet. Sen edin oğun. Yerin özün dert görmesin. Hava, yerin özün dert görmesin. Ustağı, hani bundan sonra alın bir kağıdı, koyup çaycım. Alın. Alın bu kağıdını. En sonundan sonra bir selbin ya kırkan pırt kasırıp koyuver seni. Ha? Nesi kolye adamlar? Kolye mi? Bu gayret. Adamlar, Türkmenin sağlığı ileyen zat bir üytgöşük süyücü zattır. Haysın tutsun yine beylikini dinleyesin gelir durur. Şeydir gider otur, doyma yoktur bundan. Kulağım bir karnısı zat da. Yönü, mene bir
Öz oy halipaňam bir ýagdaýyn sorak gaýdaýyn. Onu katı ağır yatır diýerler. Sırkovlan mı onu çemli? O şey diye iştiliyor. O. Onu adamlar eger maslahat bilseňiz, inni şuunlukça behedäýek nädiýär? Adamlar topalağısı yaptır. Ovanda topalağısı yaptır. Ona topalağın topalağısı yaptır. Ona topalağın. Uy, tanağın yok mu? Uy, o ne mi de? Gayraqı. Perman mayın ovasından var ya topalağı. O diyden topalağısı bir yerden tüspüyor kanaydı. Topalağısı diýdiňiz mi? O. Ele eşten adam değerli. Kim bolmaly o topalağısı? Hey, bağışın iyiri. İt otlan yağılırlar. İdil kakavunum geliştirilmeyen koppağım sırat bilen bağışı tümokta. Ay yol paya ol liysen ay. On kopparyan sonnan rangol komparyan molyani. Ustağın silahlı onunla tanışam değil ekediniz o. Ustağın bağışları tanıymasa şu bağış smoklar bilen kän tanışlygy ýok. Usta, adamlar. Onu ne dediniz de? Gelin, burada dediğin. Ne topadı götürülelim miyiz o buraya? İne, bildim. He? Bağırsa deyiversek. Katı, götürümdür o. Doğrudanım o. Gelin oynayalım. Gelin, doğrudanım. Gelin bir sellim. Bir gülü söyleyeyim daha. Onda oğlanlar, dutar yasırın. Sizin özünüz tanıtmayacak bolarsunuz da Muhammed. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Boho. Asıl bir siz miydiniz topalı akşı? Bunu bilsek ayyödümüzdür. Hay berekella. Kâte şeydip iyile de çıkıp durmalı ahırı. Bağışıyın kıy, iyil, halık bilen olmalı. Ola doğru. Hani olanlar yol verin bağışa. Hani ay şöyle molyan ait kaldı. Yok. Yok, onumuz olmaz. Bağışı bilen mihmanın tör olmalı. Geçin başa, geçin. Hani? Yastıktağım yerim o. Geçen yok senem. Hani gelin. Evet, şu erisiniz katı kovu vallahi. Bir hiri sağsız teziresi otuyordu. Bağışı sağlık mıdır? Hem de sağlık korkunluk mudur? Ay Hudaya şükür. Demiz dağ yar ya. Öyle mi? Böyle biliyor. Sağlık mıdır yiğit? Korkunluk mudur? Sağlıktır insanlar. Ay bilem ne mi? Yasin olmagam cennet değilse ali. Topal varsın sağ olun sevgi tutup trotur kersen yeterneter mi de kuant verenler. Aynı mı tol bile? Öyle bile. Topal yani adı valı varsın sağalı olur bile. Hemek bay bu. Her kısa yettirip durur zaten. Doğruydu ya. Hangi ortam kan? Hani. Şu şahin yediniz mi o? Hani. Anam bu sayın kaptanın bir kıboynam sadede var varsa. Kulağımız eseden mertede varsa oturun. Toğurla gelen topal. Ay, abin işi hayırlı. Yönü de bir işlice de geldik. İlk sonu bir yüzlede aytek. Bile belli aydı oturun. Şotronlardan bitmeli iş olsa oğlanlar bir alacın ederler. Topal varsın arkayın aydı verir. Aydı var ne? Başardığımızdan ha. Aytsak sizin ovanıza Akkoğlu'dan ısı hümmet gelipmiş diyebildik. Biz sonun görmeye geldik. Adamlar. Hava bir topal varsın küçük 20 adam değil. Hemen de milyansınız. Uy. Doğada suyu bay. Onun sebepsiz kapısı girip gören maaşlardan ne al? Bağışı. Ustahmet doğrudanım gelmeli öyle. Onluk ne mi yumuşumu vardı? Ay, yumuş deyip lokan mır yumuşam yok la. Ay havala. Usta hümmet değil yani adam dutarı uçursuz kovuyat yarmış diye verdim.
Bir çak kovuya fiyamış diye. Ay ya. Ondan birem näme, şoň ýatan el agajyndan birini ýedine ätek diýip, şoňuruny çykyp gelipdi. Ula adamlar hemişe ula ökünýärdi. Häzir hemme atly uly wasylar şol usta hümmetin ýatan dutarlaryna daňyş edýärmişler. Yoksa artık mı çereme yoktur ne öyle. Ay ne bileyne öyle sizin büyümüşsünüz biteyse he. Usta hümmet diýilýän gaty ınjyk adamdyr. Men onu gaty bilen. Biteri insanlar. Injyk bolsa galamaýan ınjykdyr. Benim mökden ýol ýasar diýenler. Oňa da günahan gerekdir ahiri. Dogry. Bak onuňyz dogruly. Ýöne yaman ýeri usta hümmet diýilýän adam sadannasyna gaty gowly ýetäýmesi asyl ýasýan dutaryň ýanyna adam elteni. Ine şiir bardyr ol adamyň. Ha, bilimi Ya halifa. Topalmas diýilýän adamın baňşadyny kempçe oturup alan ahiri. Yaman etse kimdigimiz tanıdaymalı ortada. Şeyle değilim bağışayım. Howa sakallar. Usta Hümmet'in bir dutarını almağı gormaz yeterli. Ay hovalayım ya. Doğru davanlar. Adamlar. Şu Usta Hümmet bilen mukam tanışmalam oldu. Tayin olup baydılanlar. Ol usta olsa bir kişinin başı. Özüm köpün tanıyan bağlı adamsın. Hay berekella. Şeydip bir devirli delilli tapsanız da koy. Ustan güvünü tapma. Oğlu topolma nasıl olacak olsa ustam onu tapmalı. Ya şuna doğru ayttık ay. Bağışadı niye nereye götürüp verin ahiri. Atlı bağışlarının tarpa koyan adam değil. Hanını bağışı. Bir sellim bu halka bir saat edip verin. Usta hümmidi yarayacak sağlardan. İni bunu olmasa olur. Ya doğru aytacağız Yasin. Ay näme, ilan olasa sadın urunu yokla. Hay berekella varsa her şey istenirler. Ustanız bismillahını hayra kınlırdın ediyanır ha? Ay şu badavat yukarıdır Cosman yapılaktan maşına aysa kim görmeyem kadir. Yer bakalım. Adamlar, şu cevap men ödüm haşamladım. Kendin adam koyumu. Ustaňda da yarata gerek. Hay yeni versin. Eline döneyle Allah kahretsin. Topolun çına verimsiz halipa hayvatı bilen çalyan bu saadınna ne bir heň bardy ne de lagys. Mont barmaklaryň gödüňsi hereketlerinden dürýän üllem saplam owazlardan hiç kimin göwüni suwçan okdy. Gaýta peltekläp duran ne gödel dutar bolsa, bu wagt hamala saýgylanyň duşokly at ýaly ören naýynjar görnýär. Bu täsin senediň emelsidiň elini harlanyp duruşuna Usta Hümmediň hem nefsi agyrýardy, hem gahar edýärdi. Topolun ağsadıp çalın düşnüksüz sağdı,
şol bir düşnüksizligine de gödeňsi gysgadyk kakular bilen tamamlanýar. Oturanlar lapkeşlik bilen ardynjylaşýar. Kanza ola. Berekella. Berekella. Ay merekella, bakayım merekella. Üç göçük sal. Senin at koymadık olsam inni dakay. At takmasa sağlar der. Şu diyene, şu topal mukamı diyersen gidecek yer olmalı mukam diyen. Gelse evet hayır. Atı doğru. Doğru da valla ne onu. Hova, ödüme değişli saatlarım başka da yok derli yine. Doğru onu. Bağışı sizin halifanıza kim derler? Hey, halifanı olsa kim çalmaya sağdı? Bizimki kursaktan çıkıyor, kursaktan. Ne oldu? Birini yapacak olmaklık yaman oraya nadı. Hova. Haktan neden olsa halifan gereğim yoktur lan. Topal varsa kam ne ama haktan indirlen de. Söyleme son uçuyla sağdan namazı olmak. Haysın neysen emgenmen sayradan otayım. Onu ne ama adamlar? Tabii olarak saatlara geçer elin mi? Bir hayallen karasyanını sotarlar da bizim. Hal onu dinlen. Tanımalı sağlar otu hemmedin sarpa koyan baylıqıdır. Hani çal bakari. Tanımalına mı göreli? Onu ne ama adamlar? Dinle vermeli. Çalması bizim bile. Gel bakayım. Topal dutaryn sakawladyp zordan zelil göwnümiň suduruny mälim edip barýar. Oturanlar bir-birlerine bakyşyp arym-arym kinaýaly ýylgyrşýarlar. İğnen olsun seni. Bu kişi bilen tarafta paltırıyor. Walşilik bilen Türkmen sazının yüzünü dırnap, onun bilen sarfasına zikir yetirýänler, inişi titilli bağışlar. Yok. Biz beýle walşilary asla sazın at gaýtarym golyna ýanaşdyrmaly. Ay ya. Kara derem var. Düz yoktan nam. Bir gapdorly oturan ýaşly, ussa Hümmediň ýüzündäki gahardan huwa tyrlanyp ara düşmäge howlugýar. Adamlar, kıssanyp galalyp bolmaz. Belki başy ýadawdyr. Bir demin dürselsin, çay uçsun.
Oy, deli gelmeyeni o oturşmaga bolan nedir? Hiç görýär. O adamlar sağ çalmak bir yeni yıl paydat değerler. Gatı doğru. Hava. Yem demdin suarda gurruna diýäňiz boli näme? Sada pisindin de oturmadym ha? Ýaşyly. Yokla. Senetkäri aya waýdan sözümizdir bi. Darykmagyň bagşy. Türkmeniň saadynda dil ýetirmäge hede hepdimiz bolar. Ay ne bileyin ne birden demdin salıverin diýseňiz, onsoň adamlar saqawyň soňuna girerin diýipdirler. Biziňem bar bilýänmiz iki tany çakyr hazır ahyry. Doğru dawanla. Topal vasy diýen gorek diýen maslandan näme ahyry? Madar toyna urgudaysa öňüne kent bagşam geçirýän näme? Doğru. Tapal. Bir kısan vaklaňa bagşy diýdireniň bilen ýa-da areplik etmek bilen bagşy bolýan näler. Yüregiňden çykmaýan zady. Eliň zehiniň çatmaýan zadyny etjek bolup, halky üstünden güldürüp bermek näme gerek? Kimligiň dutar tutuşundan bildirip durahry. Türkmeniň sady bir keramatly öwliýa ýaly mukaddes zat. Yüregiňi joşdurup hyzmatyny edip bilmeýän bolsaň, onu ısnat getirmäge de halk sana yol vermez. Eşdiýäň? Bağışsy bol bilmeseň wagşdan bolma Türkmen sadynyň. Oý dutary. Ýeri, hetdiňe görä gürle. Türkmen sadynyň nämeligini, oňa nähili hyzmat etmeliligini bilen bir adam çarap bilendir. Seni boli ne şun birinji gerek görýän, gaýdyp tanamagam islemek. Be. Watyn awy. Sadym sen üçin näle, ine şu oturanlar üçin çalýar. Topal muny ýa-da bolýan nädir? Ekesi bizim mihmanymyz. Sadanım juda gowy aşkaryan adam. Çaly bilýär bide. Mihmanyn jytsaňyz da öküledersiňiz bizi. Hawa. Ýaşyly, men neme bilýäňiz ahyry, sadanlar ıhlatymam, zehinimem birnikden kemedel. Bu adam bolsa men zehinimi dil getirjek bolýar. Howada ne? Ýeri çalýan heňlerimde ýekdik ýetmedi bolaýyndy. Sada düşünýän adam bolsa bilärmi ahyry? Eğer işlemez Kur'an işler diýipdirler. O elimde häzir usta Hümmediň ýatan dutarlarynyň biri bolaýanlygyny menen bilýän heňleriň hatasyz şagla berjegini. Bu bolsa bir lokka gajahyry. Dige daşynyň guraýmaga dutarsy durbar. Vah, taňyrdysynyň bilinip durary gatan sanatçaly. Ya. Yenidem topal wasy alyp ustadyň eline düşünseň, owan meren bolup durlaby. Menekli senet bolsa topal wasy usta Hümmeti başyna ýapsynmy? Ýurt töküp gözläp ýörüp. Ya. Hani emer berik dutary. Muňa garaşmadyk topal allyň çykdy bolýar. Usta Hümmet dutar alyp, howlukman özüçe madal düzgün edýär. Dutar kemi ýoklu. Düzgün bilen dutar sanatmaz. Hawa. Dutar ýenden adam çalyp görkemeli gaýratyny. Usta Hümmet sary bilen topada köp man seredýärdi. Soňra äwmen ýeňlerini çermäp sada başlaýar. Selbini ýazgyrkyň kemsiz kössiz şawram kakуулary bada-bad hemmäniň ünsüni özüne çekýär.
Tätin arası saz gittigiçe mewzalýar. Gözleri goňşdan dol dinleýijilerden tetüň çykan ok. Bahil ağası da abi. Hayırlısını. Ha bereket. Yaşlı. Şu amanilli gün sağlığına elinin gitiliği. Sağlığının süyücülüğü bilen çalan vakti tutarın sapına kuşun kondrayam derler bol doğurdum kayış vurunla. Sağlığın kuş kondurup bolayarım kayış. Şova şey derler o. Yiğitler kuşama kondursa kondur yandırılır bari. Hamira yok diye alır sağ bile. Şuna öyleyen. Halaveye varsanız görürsünüz. Uras Cemal yengeniz allığına hamiri vurup verir. Şolaya dine sağlığına aşık olup onun adamdır şu. Topal bağısı, siz ne mi kondur biliyorsunuz sağlığınız bile? Ay birden boş geçirmersle. Kuş kondurmasam usta Hümmed'in atandığı tarlarının biri elmide düşeyse, şol ustağın işigine bir köşeklü diye aha kondurup bilerdik. Ustağım oğluna! Hay, berekella varsayım. Hakikat zatlığın, zomatlığın başka satırlayın. Topu, köşeklüyen biri ha değil. 20'sini kondursana Hümmet sana da utar vermez. Beyt yaşını kapıştırdın lay.
Edil hamala usta Hümmedin ihtiyarını açar öz jübüňde ýaly. Ýöne bizim şoň duwtaryny aljak bolarys. Anasam inşallah. Yenine çenler toparmasın iyi şoňman boş dolanan yer ýokdur. Mene düýdürdüm. Galanyny özüňiz görüň de. Adamlar. Onu näme? Aýyplaşmarsyňyz da. Ruhsat bolsa mene onu turmaly. Hay. Usta Hümmet öýde oturanlar bilen hoşlaşyp çykyp gidýär. Topasyň bir näme göwürümi giňäp, oturanlary ýüzlenýär. Kim bolýar aýtýanky? Usta Hümmede ýaman biletsen bolýar boly, garnaşy ýa doýsyar da gadälirdi. Şol adama Usta Hümmediň özü bolmaly. Näme? Topal wazy. Wa. Men onna ha gaharlyk etdiň bilen tutar satmadan waşym. Ay köşe kulli birimizde de duwtar vermejek bolsa gümüne gitsin lay. Nowr nawanna. Ýar gitdik tarim. Ýa sen ay. Bagçylyk etmesegem çörek tapmandyrmar. Son ni sen ay. Ýa maka. Otur ha, topal was, otur. Falan heräldi berdim. Topal han, pul baylyk bilen hemme zat satyn alyp bolýandyr etmegin. Wa. Ay patron. Ay, ümmede adam. Ana gidire Ay, topal wazy. Ay, gel bir çarp ber de ýene bir kız aldın. Topal wazy Allah. Adi Mahmedowyň Senediň sarpasy diýen radio oýuny dinlediňiz. Radio oýuny goýan Juma Ýazmyradow, ses operatory Gurban Kurşykow, redaktory Allaberdi Durdiýew.